Salam vatandaşlar. Menem şuun öz pikirimi aýdaýyn idim, şu saýlawlar barady. Sebäbine daşdy görüpdi. Bolup geçýän zatlary, täzelikler diňleýänsiňiz, görýänsiňiz, eşitýänsiňiz. Gurbanuly Berdimuhammedowyň 15 ýyllap nelegitimli ýagdaýda döwleti dolandyrynyny sizem bilýäňiz, bizem bilýäs. Innem ogluny saýlaýa özüniň nelegitimli hökümetiň başyna gelişi ýaly oglunam getirmekçi bolýar. Onam her birimiz bilýär. 15 ýyllap ýurdu çöküren adama indi şoň ogluna siz näil ses bermekçi. Sebäbine TikTok'larda goýupdyrlar. Şo Serdar prezident bolsunmy ýa bolmasynmy? Bolin bolsun diýen adamlaryň sany müň dönem geçdi de şu. Indi şolara ýüzüne sinmeýär. Siz haýsy kelläňiz bilen Serdar prezident bolsun diýäňiz. Şo Gurban agaň Eýranly biziň ýaşlymyz we Gurban aga o denepede zatda oturup gelen 17 ýyllap şonuň berýän gurrunlaryny diňleýän o deputatçyň üşýärde. Men beýle zatlar bolýan öýde mokdum da turbilen içinde bolin geceler uykudan galym men şu zatlary eşitdim. Indi men şu türmeler barada aýdamda Türkmenbaşy döwründe 1999 ýylda mukadiyen şu ölüm cezasy ýatyrly. Ondan soň onu ýatyrmazdy. Türkmenbaşy ýatyrmazdy, ýöne wynursun ýatyrmaly bol. Sebäbi döwlet neytralny statusy alanna beýle zatlary bolmagy haky ýok. Türkmenistan asyňda görkezmeli, jinayet bolanok diýmeli, hemme zat gülalawlyk bolmaly. Daje armiýa adam bolmaly. Ine şeýle asyňda döwlet bolsa neytralny status berilýär. Inni Türkmenbaşy şol ölüm cezasyny ýatyrandan soň ýa-ni politsiýa zakljuçonlar we ýa beýlekler we ine Sanjar wakasyndaklar we şolary nädende de ýok etmeli diýen plan bilen şol owadan nepe ýa beýlek türmeler gurulypdyr da planlaşdyrylyp ýürüýär. Şolar şu taýdan diýeri çykmaz ýaly. Ona şoňam ağaç ölürýän ekenler de men onu o zatlary bilem okdum. Ýöne ağaçyndan ölürýän ekenler. Ağaçlyga bir ağaçlyk üstüne de urup ýenjip gapyrgalaryna çenni döwüp dyrnaklarynyň aşagyna çüýk hakyp bol şeýle ejir çekdirýän ekenler de olara her gün. Indi şol maksat näme üçin edilýär? Şol ýerden şol adamlar diýeri çykmaz ýaly edilýär. Sebäbi ölüm cezasy ýatyrly. Türkmenbaşyň hem kellesinde şolar diýeri çykmalylar. Şol buyruk bermedik bolsa olar ýaly edip jebir jepa çekdirmediler. Oturan tutsaglara. Indi bular men göz pikirim. Indi Gurbanula gelsek 15 ýyllap hökümetiň başyna otur. Halky balgyny batyrdymy? Ýok. Türkmenbaşy batyrdymy ýa balgyny? Ýok. Indi ýa ogly batyrarmy balgyny? Olam ýok. O görnüp duranda 15 ýylyň içinde hökümeti bir uly döwleti çökerip bilen adam şu atasy ogly çökermezmi? Ogly galyryp bilermi? Ýok. O görnüp durdy döwleti dolandyryp bilmejegi oglunyň. Şonuň üçin ýa-ni ses berýänlere ýüzüne sinmeýär. Siz haýsy aklyňyz bilen Serdar prezident bolsun diýip ses berýäňiz? Men şoňa düşünmedim. Daşerurtda da ne bar özüniň kandidaturasyny hödürlänler bar opozisiýonерlaryň arasynda. Ýöne olar utmaz. Näme üçin utmaz? Sebäbi olar ýurduň içine de salynmaz. Bağımsıngam diýilmez olara. Ýene de şol Serdar prezident bolar, ine görersiňiz. Sebäbi oň dowany iýen biçilen bul atasy öňe çykyp aýtmaka dowany biçilip goýulan ýer zady gazylyp goýulan Serdaryň. Ýöne göz üçin saýlaw eden bolýarlar, ederler awu göz üçin. Ýene bir falşiwy näme kandidat goýarlar, bir kisany orta. Ýene bolly, iş bitdi. Ýene de halkyň şol öňkü güni dowam eder. Şeýle ýagdaýda bolanyny halk hiçem
balonuna batmaz. Şonuň üçin mine biziň şu Milli Halat Ediş Komiteti var. Men onu sapar kılıyımfın yavur neme halmrat söyünüfün topor deyip aydiyada köpler onu beyle yanlış men hasap ediyen onu Milli Halat Ediş Komiteti deyip aydılsa doğru olur. Şu Milli Halat Ediş Komiteti'nin gelen kararı Türkmenistan prezidentlik dolandırış değerli parlament dolandırışı olmalı. Olam hükman şeyle olmalı, şöyle bolon ýagdaýynda hem adaletli olur, hem döwleti ayağı üstüne kaldırıp olur. Yine meniň pikirim şeylerak elbette bu zatlar üçin hem görüşmeli, her birimiz görüşmeli olur. Görüşmemiyoruz, nesip bolsa munyň beýlegem görüşürüz. Ýöne Serdara men sesim beremok, berjegem däl. Olam atasy ýaly niligijimni, atasam niligijimni özüm şeýle. Hiç ile halkyň razylygy bilen ses alan adam däl kisem. Ne mene öz pikirimi aýtdym, watandaşlar, bolýa. Sağ olun, yine görüşürüz.